Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 13-nji sentýabry. Garaýş adly gepleşigimiň nowbatdaky sanyna başlaýar. Bugünkü gepleşigimizde iki tany myhman, ikisinem size ýam tanaýaňyz, biran Gurban Murat, öňden bäri başyndan bäri gatnaşyp gelýär. Bu garaýş gepleşigimizde Gurban Murat hoş geldiňiz. Salam, hoş bulduk. İkinci mihmanımızam Günnowdy, olam näme geçen gepleşigimizde gatnaşdy. Günnowdy, hoş geldiň. Hoş gördük. Selamun aleyküm. Geçen gepleşiklerimizde umuman türkmeniň däp destury, ondan türkmenine umuman biziň adatymyzda, däýämizde, medeniýetimizde uly bilen kişiň gatnaşygy, ondan näme aýal bilen erkeň gatnaşygy diýen ýaly ýa-da ýaşly ýaş kişi gatnaşygy, enata bilen şagan gatnaşygy, şaga bilen enata gatnaşygy. Ondan geçen edegen biz Günnowdy bilen umuman Günnowdyň medeniýetine, demokratik prinsipler nähili işleýär. Şo Günnowda nähili düşünülýär demokratiýa diýilen zada, hem şoň tebigatyna nähili täsir edýär. Şu daşky guruşaw adamyň tebigatyna täsir edýär. Olam ondan şo biziň gödüňde tutýan demokratik prinsipler diýänimizde de täsirini ýetirýär adamyň öz tebigatym diýen ýaly gurrun edildi da. Indi käbir illeşlenmez soragan berýärler, kommentariýalarda ýazýarlar, hatam ýazýarlar. Şu umuman Günwataryň çok demokratik gymmatlyklary diýilýän zady. Indi biz köpüýimizde şeýle düşünje bar da şu Günwatarda bar bolan zady türkmeniň jemgyýetine ertmellik, Türkmenistanyň jemgyýetine ertmellik bilen düşünje bar da köpüýimizde. Ýöne ýene-de bir garaýş bar. Şonu getirip bolmaz. Sebäbi biz Günwataryň adamyz diýil, biziň mentalitetimiz, biziň dünýä garaýşymyz Günwataryň adamlarynyň, ýaşaýjylarynyň dünýä garaýşyna, mentalitetine laýyk gelenok. Biz öz ýolumyz bilen gitmeli. Günwatardan belki almalylar ýöne barbyr biz ýene-de öz gymmatlyklarymy saklamaly bilen garaýşy öňe sürýärler. Indi bunda da belli bir mantyk bar, belli bir esas bar, şeýle pikir etmäge. Indi şu günkü gepleşikde men teklip edýän şu umuman Günwataryň şol demokratik gymmatlyklary diýilýän gymmatlyklary türkmeniň özüne maksus bolan däp desturlary, türkmeniň öz psihologiýasy bilen nädip şonu oňuşduryp bolar. Şu umuman oňuşduryp boljak zatmy bar. Şu arada birazjyk gurrun edäýek. Kimden başlaýyn? Günnowdy senden başlaýynmy ýa Gurban Murat senden başlaýyn? Gurban Murat'a söz verelim. Oranda Gurban Murat. Hatanlyýa türkmen aga. Ana Gurban Murat sen aýda näme şonu oňuşduryp boljakmy şol indi sen özüňde daşary ýurtlarda da ýaşap, indi Günwataryň gymmatlyklary diýilýän zadyň nämedigini bilýän adam-da. Indi şu zatlary oňuşduryp bolarmy biziň öz türkmen medeniýetimiz, türkmen gymmatlyklarymy, esasan hem türkmen psihologiýamyz bilen. Men soraw bersem mümkinmi? Biraz anyklamak üçin bir soraw berasym gelýär. Şu umuman milletimiziň medeniýetiniň üýtgemes üçin gurrun edýärmi ýa-da siýasy ýa-da demokratiýa diýende siýasy demokratiýaň gurrun edýärmi? Haýsyny gurlaşyp bolýarsa. Biz şu siýasy urdan. Indi biz sebäbi Türkmenistanyna öwrüşük burdan geçdi da siýasy öwrüşük boljak da, siýasy öwrüşük boljak. Eger häkimetler gidip ýerine täze adamlar gelse. Esasan hem şu daşary ýurtda iş alyp barýan aktivistler gelse aýdaly. Olaryň maksady näme şu daşary ýurtda görýän zatlaryny türkmeniň içinde, içeri ýurtda ornaşdyrmak da. Diýmek şol ýam siýasat da. Şol alınıp barıljak siýasat, daşary ýurtdan eltiljek demokratik gymmatlyklar biziň getirjek bolýan zadymyz şu ýanky aýdyşmaly türkmeniň öz medeniýetine, psihologiýasyna, däp desturyna laýyk geljek zatmy şu zatlary nädip oňuşdurmaly? Indi men şahsy düşünjem, şahsy garaşymy aýtsam, Ýewropanyň demokratik düşünjesem haçan geldi Ýewropa, şol Fransiýanyň rewolýusiýasyndan soňra diýen ýaly döwlet gurulşy, demokratiýa düşünjeleri geldi. Ve men pikir edýän türkmene şu wagtky döwlet gurulşynyň siýasatdaky demokratiýa düşünjesi türkmene hiç bir daşwyr zat däl aslynda. Türkmeniň taryhynda da ähli döwlet guruluşlaryna da demokratiýa belli bir derejede bolan ýöne öz döwrüne görä o döwlet gurulşy bolan, hökümet gurulşy öz döwrüne görä bolan. Ýöne men pikir edýän ony getirmek, ornatmak, siýasy demokratiýany oturtmak hiç problem bolmaz.
hatta gaty gowy ýerine düşerdi pikir edýär. Nanda ýene bir sora bar. Indi bu sora men günnugda beräýin. Indi Gurban Murad'ın pikiri boýunça hiç bir problemi bolmaz diýär. Ýöne men birazajyk skeptik garaýşym bar bu meselede. Näme üçin? Sebäbi indi gün watardan köp wagtdan ýaşap ýören adam hökmünde men bilýän birazajyk näme gawat gelmejekdigini. Misal üçin aýdaly ine türkmenne aýaly ýyldan ýaş gelinlen ýaşynmak diýenen bir düzgün bar da. Şolary gaýnagalaryndan ýani gaýnatasyndan ýaşynmaklyk ýa-ni şolum ýanynda gurulamaklyk gadagan aýdyň beklemeli. Ýa-ni bu tödadatlygy meselesini çäklendirýär. Ýa-da aýdaly ýaş oglan gyýlar özara näha aýdaly halaşdalar. Şu açyk jemgyýetiň gözüniň öňünde şolary ýa-ni duşuşmak köp halatda bolanok. Şolaryň doganlaryny şoňa piýaselçilik berýär, ilim gözüne düşmäň diýerlerin tak toý bolýança, ýa-ni körjäňi köpürden geçýänçä diýilen düşünje bar da şoň üçin. Emma gün watarda bolsa, şolatlar erkin açyk edilýär. Oň üstüne grajdanski nikah diýen bir zat bar da, grajdan nikah diýip. Erkin ýaşamaklyk, eň täk durmuş gurmaklar bile ýaşaşyp başlaýarlar häzir. Köp wagtda. Gün watarda ýaşlar. Ene bular ýaly bilen bir de aýdaly erkinligiň, azatlygyň bir ýa-ni görnüşi bilen gün watara mahdum. Şular ýalylar köp tane aýal gyýlar ýa-ni toý tomaşa bolanda aýal gyýlar aýratyn oturýar, erkekler aýratyn oturýar. Bu taýda jeng hukuklyk ýok ýaly bolup görünýär. Ondan başga da köp wagtda şunýar gadagançylyklar ken. Indi şonu nädip gün wataryň demokratik prinsipleri bilen tarlaşdyryp bolar. Gün nogda näme pikir edýäň şu barada? Ol mümkin edil şunkun ol mümkin däl. Näme üçin? Näde düşünürün? Ol häzir ýetşen nokta o. Biziň jemgyýetimiz ýa-ni Türkmenistanyň jemgyýet şol derece ýa-ni demokratik prinsiplerini kabul etmene şol jemgyýet intek şuň taýyn däl. Olar gaty köp üstüne işlemeli, ýa-ni çağa doglandan dünýä iýnenden terbiýesini berip başlamaly şol. Onun her bir soçun etiket diýilýär şol jemgyýetiň talap edýän düzgünlerini berjaý etmeli bolýan da gitjek ýeriň ýok. Ona etiket diýilýär. Şo etiketi taşlamajak bolup şu wagt şol agdan atdan men pikirim de şol. Dogdan şol iki sana ýaş juwanlar bir-birini gowuny halaýa. Şolar bir göräýmene bir öz isleglerini bir yetmek üçin hiç ýyl täsirçilik bermeli däl. Emma jemgyýet şonu hökman gadagan edýär. Ýok, beýle däl. Bir uýat bolar, şeýle no taýyn däl tek o jemgyýet. Köp zatlar görmeli, köp zatlar öwrenmeli. Indi bolýar, indi başga sora. Bolýar. Indi aýdýan, teň aýdyşyň boýunça biz öwrenmeli, gün watardan bu öwren täze bir zatlary almaly. Eger biz şu meselede gün wataryň gymmatlyklaryny alman, şu duruşunda saklasak türkmeniň özünde bar bolan ýa-ni şol birazajyk uýatly bolmak, birazajyk çekinjeklik bol, şeňkejeňlik etmek şolar ýaly aýal gyýdyň, erkek bilen aýalyň gatnaşyklaryna, gyýdy bilen oglanyň gatnaşyklaryna. Şonu saklap galsak. Näme bir elbetde şonu näme hökman gün wataryň nemelerini gymmatlyklaryna gawat getirmeli, şonu aradan aýyrjak bolmaly. Bu barada näme aýdyp pikir edýär? Bunu tehnologiýa üstünden amala aşyramysan egerde şeýle bir zerurluk bolsa, edil şuň demokratiýa prinsiplerini Türkmenistanyň jemgyýetine utgaşdyryp şeýle dalşy şeýle demokratik jemgyýet bilen öňe ýörejek, şeýle ýaşajak diýsen, tehnologiýa üstünden edämiň sebäbi şu ýanky aýdan mysalyňyzda da ýaş gelin ol öz sesini ne tolka başga bir ýerde, bol öz maşgalasynyň içinde aýdy bilen o, öz pikirini, öz sesini gadagançylyk, jemgyýet şonu gadagan edýär. Ýok, men başga adam görüň edýär. Gün nowdy, men başga adam görüň edýär. Näme? Şonu hökman ýa-ni gün wataryň düzgünleri bilen hökman şonu çalşyrmaly diýip düşünmelimi? Näme şu duruşunda saklap galsak bolany, bolýar aýal gyýlar ýaşmakly gezmelimi, gyňaçly gezmelimi? Gezip bersinler şu öz däwimizi, düzgünimizi saklap bereli. Eger aýal gyýlaryň özleri şoňa garşy bolmasalar, şu düzgün saklajak diýseler hökman şonu näme gün wataryň düzgünleri bilen, adatlary bilen çalşyrmaly şonu. Şonu saklap galsak näme bolanok? Sen erkin pikirlenme we erkin söz aýtmaga hakyň barmy, hukugyň barmy? Demokratiýanyň bir prinsiplerining birimi? Ýa. Onu sen sesini bermeli, sen pikiriňi aýtmaly.
arkayn bir Türkmenin düşünjesine göre şol synalyşyk diýilýän zat bar. Şonu beýan etmegiň öz nemeleri düdünlerim bar da. Şol synalyşyk diýilýän zat masalan şunu aýdaly, şol bir gaýnagan gurulýan ýagdaýynda ýa gaýnatan gurulýan ýagdaýynda şoňa goşulmandyrak, agdyňy bekläbirä oturmaly ýaşmaň aşagyndanam diýip bolýar da. Häzirki döwürde näme aýal gyzlanmaz diýjeklerini diýip otur ýaşmaklaryny atýarlar da aşagyndanam diýjegini diýýärler. On ýalydım onu çöp bolja o meselen. Ýa çöde bu motorlar köp bahatda. Ola çödülýär. Ýa ýanky diýjek bolýan şu tehnologiýany diýenim şol käbiri ýanky Stephen Hawking bilýänsiňmi? Täze ýakyn ölüp giden. Şol gurulagy bilen okda paralel bolup ýöne bir şeýle bir aparat bardy, şol öz pikirini neme ýanky ses görnüşünde ýanky pikirini okap sese geçirýän aparat bolýar. Da şoň pikir. Owa, indi şol ýalyk tehnologiýanyň bilen şo ýanky внедрить edämesen biziň jemgyýetimizde bilemok başga alagyny. Onu näle adam her bir sesini bermeli. Dogrydan ýanky Gurban Murat Fransa nemesinden Bastilýasyndan maksat ýa-da ýok, demokratiýa has Irak Gresiýada başlady. Ol Sparta bilen Afinaň bilelikde goşulşyp şu İran partiň garşysyna gitmek boýunça iň birinji demokratiýeski wyborlar şo taýda bol, şol uruşda bol. Uruşmalymy ýa onan boyun bolmaly. Mana şu 2300 ýyl mundan azal Ýewropada bar. Awdurlyk garaýşlar bar. O döwürde diqqat emigrasiýada şol filosoflaryň arasynda, akyllarlaryň arasynda çekişmeler bolup durdy, edipdir. Şolar ýaly nemede söz bolup durdy. Şolar padşahny, karoly, imperatory tankid etmäge de şolaryň hukuky bolup durdy. Şondan peýdalan bildirler, tankid edip bildirler. Şoň ödem ilkinji ýanky alamatlary da söz azatlygynyň, hatda karola garşy ýa padşaha garşynda. Indi Gurban Murat'a söz beräýli günnäde. Gurban Murat burada da aýtjak. Ha Gurban Murat garşylygyň barmy? Ýa, garşylygym bar da her kim gereklige derana gurlar ýaly saat tutýarmyň. O da näzir köpläp gurlanmaly boljak. Ha, näme garşylygyň ha? Näme alalaşyň? Ýanky Fransiýa meselesi, Gresiýa meselesi men sagry men demokratiýa gurulmaty. Nawal bolýar, ol çekeleşip bilinär, problemi ýok. Ýöne indi ben birinji beren soragym biz demokratik, ýani syýasy demokratiýa gurulmaty diýäsmi ýa-da medeni, biziň halkymyzyň medeniýetini gurulmaty diýäsmi diýip soragy ýörüte berdim. Diýdiňiz syýasy demokratiýa. Syýasy demokratiýany getirjek bolsa ol Türkmenistanyň, türkmenleriň özüniň däp desturlaryndan gelýän, dininden gelýän ol däp desturlary, ýazylmady kanunlary bilen hiç ýyly çapraz gelýän ýeri ýok. Biz Suwatky konstitusiýamyzdan egerde hökümet, şony döwlet şoňa laýyk ýöresedi, gülýal demokratiýa bolar ýaly konstitusiýamyz bar. Şoň üçin ol biziň ýanky ýaşmagyny aýyrtmaga ýa-da arkaýyn çykyp näme diýel, duşsuga çykma ýa-da çykmazlyk o meselelere biz goşulman demokratiýany, syýasy demokratiýany getirip bilýär. Biz assimilation diýip bir zat bar, integration diýip bir zat bar. Biz integrasiýa etmeli. Ol Ýewropanyň hem günwataryň hem suwatky demokratiýasyny ideal demokratiýa diýip bolmaýar. Bizde de biziň hem ýanky Selçuklarda da başga döwletlerde de demokratiýa bolupdyr öz döwrüne görä. Şoň üçin suwatky iň gowy diýilen demokratiýany biz özümiziň öz milliligimize görä, öz medeniýetimize, öz milli garaýşymyza görä integrasiýa edip getirip bolýar we hiç ýyly problemi bolmaz. Biz ol ýanky maskala gatnaşyklary, uly kiçik gatnaşyklary o zatlara hiç ýyly degmesizden. Yani ses vermek diýen zat näme? Ökman çykyp gygyrmak däl. Bolýar, çykyp biler, ýüzüni ýapyp biler. Suwat maska geyip çykýarsa biz ýüzümizi görkemde gelin çykasy gelse ýüzüni ýapyp çykaýdym. Ýa-da ýazgy görnüşde sesini berip biler. Hökman ol çykyp gygyrmak däl. Ýa-da bir zat adam birazcık söýdüň bölýän ol bagyşlanýar Gurban Murat. Men birazcık alalaşmajak zadym bar. Sen aýdýan ýanky syýasy özgörüşlik biziň mediýanyň gymmatlyklygynda täsir etmeliler, ýa-ni etmeli diýäňde, şonu etdirmän boljak diýäňde. Ýöne şu Sovyet Soýuzy dargandan soň
şu gün matarın gymmatlyklary diýilýände şu post-sowet ýurtlaryna geldi de aralaşdy da. Indi birazjyk ünserip görseň häzir öň kuşulong diýip desurlaryny, şu taýda halk bilen diýip desurlaryny seredip görseň da, men diýen öňkü post-sowet ýurtlarynyň milletleriniň ilatynyň halkynyň arasyndaky soň küçen diýen şäher etseň, şolong indi diňe bir siýasatynda däl, diýip desurlaryna ütüşlikler bar. O diýmek näme diýmek? Şu ýanky diýende atlanmaz aralaşandan soň indi bu taýda ayal bilen erkegiň gatnaşyklary, ýanky jynty gatnaşyklar meselesine gelsekde, indi şu bir jyntyň arasynda gatnaşyklary bar. Şolong özleriniň gymmatlyklary hökmüne ornaşdyryp başladylar. Şoňa ýol berip dal edip. Ýanky erkek bilen erkegiň ýaşamagyna ýa duşmagyna ýanky maşaly hökmüne, ayal bilen ayalyň diýen ýaly. O başga da bir giden datlar bar, şo ýaşlara da täsir edýän datlar bar. Öýen bolmasa gelenne şol siýasy reforma hökmüne geldi ýöne ahir soň şol täsir edenne biziň şol ruhy gymmatlyklarymyza täsir edýär da. Ondan biz gaçyp gutuljak gumanymyz ýok. Ol isleseň islemeseň ýanky täsir edýär. Siz haçan gördüňiz biziň ýanky ýaş gyýlanmadan şey edip Instagram'a girip özlerini ýanky öňüne tant edip zat edip ýanky ýan başlaryny aýlap zat edip her hili bir hili seksualny jynty bir hili nemeli tant edýärler da. Onam goýýarlar Instagram'a da goýýarlar. Şon ýaly ýöne girseň o taýda dolup ýatyr şolar ýaldatdan. Şolam türkmeniň bir hili däwine adna täsir etmeli, däwine adna ýok zatda. O da şey edip öýdüňi gijeňläp diýen ýaly şey hereket etmek we tant etmek. Emma häzir baş öten diýilse, näme üçin? Şonu näme getirdi? Ana şonu internet getirdi, şonu Instagram getirdi, şonu sosial setler getirdi, birek bilen görüşüp daşary ýurdun nemelerinden alyp da edip, şolong tendensiýasyny, şolong medeniýetini. Indi şonu näme edip onu gorap saklajak, men diýjek bolýan adam, öz medeniýetini bilen gymmatlyklarydan, ruhy gymmatlygyny saklamaly bir tarapdan. Ýöne görüp oturýar, şu köp ýam häzir ýitirilip oturulan datlar bar, ýam ýitirilen datlar bar. Onu Awa gunnawdy. Ya Guran ma sen aýtjakmy? Men alazyk beýtgasyk jogap bereýin, öz garaşymy aýdaýyn. Awa. Suwatky biziň gelen derejemiz Allamrat bu biziň ideologiýa geçen gedegem aýtdyga, milleti ýitirmek adyna gurnalýan planlaryň netijesi bu. Egerde milliligimizi saklamak üçin, milliligimizi has, milli gymmatlanmady arttırmak için ideologiya öğretilen bolsa-da, şoňra telewiziýalerde, radiolarda bilimimizi, medeniýetimizi, edebimizi arttırmak için ýöriteleşdirilen gepleşikler, şoňa näme gurnalan bolsa-da, bu derejä gelmezdik. Bu atky alam miwamyz biziň esir döwründe de ateizm de ünneldi, ondan soňky döwürlerde ondan beterrak bir zatlar ünneldi we şoň netijesi bu atky. Indi ýöne häzir biz normal demokratiýa, köp partiýaly hökman biz Ýewropaň dadyny kopýalamaly diýen zat ýok. Ýani integrasiýa diýen şoň gerekli ýerlerini almaly we öz milliligimize göre ony gurnamaly we öz milliligimizi, milli baýlyklarymyzy, medeniýetimizi ösdürjek zatlarda has şol demokratiýada has gaýtam ýogullaşdyrmaly, has güýçlendirmeli we şolna biz saklap galyp biler milli gymmatlanmady ve demokratiýanyň şuwatky diýilen demokratiýanyň iň gowy ýerlerini alyp özümize göre, öz milliligimize göre bir millet, bir döwlet gurulyp bilinär. Awa ne gunnawdy, sen näme pikir edýän? Şol bir min hawa aýdaýyn. Häzir sen şol demokratiýa diýip hiçilik, gadagançylyk, ýani ограничение ýok diýip şol demokratiýanyň prinsiplaryny getirip goýdyň. Şu gün başlaya ýam şol milli däp desturlar, ýani düşünjeler, jemgyýetimizin medeni, milli целостность, kultury hemme şu gün gitýär, görni şu gün ýetip başlaýar. Sebäbi o aň düşünje aşakda da pes. Şoň üçin çylyk integrir. Kim onu kontroller etmeli? Ýani Guranlarda sonra göresiň belä. Ýani ýerde integrer etjek diýär. Kim kontrolly, kim almaly? Jemgyýet kontrolly alyp ýetişmeýärse, ýokarky urly ýaşly adamlar internetde düşünenok. Ýaşamyzyň hemmesi internetde oturýar. Diýmek, ýaşar eline internet bolsa, bular hemme zady şu gunmatardan kopya edýär. Hökman 100% kopya edýär. Diýmek, jemgyýet kontrolykda saklap bilmeýärse we uly ýaşly adamlar internetde düşünenok.
hökümet tarapyndan oňa hiç il kontrolluk bolmaýasa da olar demokratik prinsip getirdi. O näle gitmesin meden. Şuun gitýär medeniyet, şuun. Aň ýeteno, aň ýetirmeli, ilki aň üstürmeli. Kiçilikden doglan çağdan terbiýe berip başlamaly, kulturny çenni saklamaly, nidriz etmeli, integrasiýa etmeli, şonu düşünürmeli. Islenlik çağı şu pokoleniýa, şu inni täzeden doguljak pokoleniýa öwredip başlamaly. Häzirki ýaşa oturan ýa-ni türkmen jemgyýeti eýem häzir demokratik prinsip getirsen, şuun ýetirýän milli kulturany, kulturny çevresi şuun ýetip gidýär. Onda häzirki ýagdaýda siziň aýdýanda atlaňyzdan näil netije gelip çykýar? Bilen häzirlikçe gün wataryň gymmatlyklaryna açylmaly, häzirlikçe biz şo izolýasiýany dowam etdirmeli diýilen netije gelip çykýar da. Beýlek tarapdan seýretseň logika bar bir tarapdan. Indi men alalaşýan ýa alalaşmaýan diýiljek ýa men bir zada aýtjak bolýan. Haýsy ýurtlarda daşarky döwletlerden, daşarky dünýäden izolýasiýa köp bolsa, haýsy döwletde güýçli bolsa, şoňa medeniýeti öz içindäki medeniýeti şo saklanýar. Aýdaly Demirgazy Koreýany alyp göreli, ýa Eýran alyp göreli, ýa bilemokda indi Afrikan döwletleriniň içinde de izolýasiýaly ýurtlar bar, Eritreýa diýdi, näme diýdi. Şo zatlar birazjyk gyzyklanyp görýän, içini öwrenýän, şolar hakykatdan bir vakuumdaky bir ýagdaýda saklanyp ýa prezerwasiýa diýilýär da şonu näme dip öýdürli saklap galýarlar, saklap henidem dowam etdirip bilýärler öz däpdesturlaryny. Ýöne haçan şo daşky dünýä açylyp başlasa, esasany gün watary tarap açylyp başlan ýagdaýynda isleme ýankaýdyşyň ýaly hökman täsir edýär, hökman ýitirilip başlanýar. Indi Gurban Murat aýtdy, Gurban Murat ýadyr bir hil alalaşmaýan ýaly kellesini ýaýkatda. Näde kontrollük etmeliligini meselede şoň öňüne alyp bolan ok diýilen meselede alalaşmaýan ýaly görünýän Gurban Murat alalaşan okmy şoň öňüne alyp boljakmy? Ya men alalaşmaýan ýerlemem bar, alalaşmaýan ýerlemem bar. Alalaşmaýan ýerimden başlasam, ondan näme bir demokratiýany getirmeli dämi? Onda sosial diktatorluk dowam edibermelimi? Demokratiýa nähildir bir şekilde bir getirmeli bolýar, islemesek. Demokratiýa bolmasa, onda bir vatanymyzyň baýlyklary milletimiz üçin, halkymyz üçin o deň paýlanjak derejede hiç ýyly bir bilemok sistema gurulyp bilinmez demokratiýasy. Şu wagtda diýilýän demokratiýany gurup edýän. Ýöne kim kontrol eder diýäni hiç açanam ol jemgyýetiň tutuş öňü kontrol eden o ýerde beýni bolýar. Şo beýniler kontrol edýär ideologiýany. Ve şu men pikir edýän, egerde Türkmenistany üýtgetjek bolsam, häzir bir lider gelmeli bolar gurrunsyz. Şol lider o töweregine 100 sany beýni ýygnasa, 100 sany beýni men arkaýyn ýygnak bolýar. Türkmen ýaşlaryndan, ýaşy uluraklardan, her ýaşdan ýygnak bolýar. 100 sany beýni, 1000 sanyndan ýygnak bolar. Soň ýaly bir beýni gurnasam, şo beýni bilen islenlik zady edip bolýar, islenlik ideologiýa, islenlik sistema, islenlik konstitusiýa hödürleme, şo zatlar bilen şeýdip başlanmaly. Ony şu wagtdan alyp durup o köp partiýalar Ýokardan göni edip bolmaly. Sen diýjek bolýanda adyň ýokardan baryr kontrolluk gerek diýjek bolýanda özüm şo beýni diýäniň näme şo ideologiýa kontrolluk etmeli ministrlikler ýa-ni idaralar ýörüýte şu barada iş alyp barmaly? Yok. Onna ýalňyşrak düşünýär. Kontrolluk etmeli sözi oňa gawat gelmeýär. Ýöne şol ýoly biziň tutjak ýolumyzy ilk ýöredip bir tigirlek goýbermek üçin bir ýol başlatmaly. Şo ýoly başlatmak üçin ilk beýni gerek. Soň şo beýnilen kömegi bilen bir sistema gurnandan soňra, paraxorluk aýrylandan soňra, gowy aýlykly zatlar ýola goýulandan soňra, hususy şahsy telewizioniýalar, şahsy radiolar, o ýerlerde medeni baýlyklar, medeni gymmatlyklar hakynda gurrun edýän zatlar, ýaşlar, ullar, soň ýalda zatlar dowam başlanandan soňra ol ödünden dowam edip gerek. İslemesek ol bizi ýetiren zatlarymyz bolar. Ýöne gazanjak zatymyz köp bolar.
öyle beyle birazcık yitirler. Ýöne men pikir edýän türkmeni suwata çellem medeni gymmatlyklaryny yitirmek üçin Sovet Soýuzy döwründe de köp iş edilen, ondan soň köp iş edildi. Ýöne türkmen öz has gymmatly ýanky derejeni saklap bilýän millet mukadyan we egerde soň üstüne işlenip soňra ýene-de iş alınıp barylsa taryhymyzda öwrenilse taryhy gymmatlylarymyz, medeni gymmatlylarymyz hakynda köpräk aýdylyp, şahsiýetlerimiz hakynda köpräk aýdylyp, köpräk gurrun edilse, Suwatkydan has gowrak bolýar alyp biler mukadyan. Suwatky biziň ýagdaýymyz, milliligimiz, milli gymmatlygymyz bar diýer derejede däl milletimiziň Suwatky ýagdaýy gynansak. Indi günnäde ýanky sen öz aýdan zadyňa özüň jogap berseň da sen aýtdyň da bu mümkin nälidiň da şonu saklamak. Bolin onda näil netije gelip çykýar. Diýmek onda Gunwataryň gymmatlyklarynyň, Gunwataryň demokratik prinsiplerinden häzirlikçe biz izolasiýada saklansak gowy boljakmy sen pikiriňçe? Günnäde? Günnäde telefon. Eme diýär ýa internet. Eşdiýärmi? Eşdiýärmi? Yo, şu wagt indi şu wagt eşilip başlandy. Ýanky soragymy eşdiňizmi? Eşdiňmi? Soragy. Eşdim. Aýdy ber täzeden diýen dadyň bar bolsa. Täzeden. Soragy näme dedi? Şonu getirmelilermi ýa-da izolasiýada saklamalymy? Ha o ýa men şu wagda indi sen öz aýdan pikiriň boýunça onda sen aýdýan şonu gorap saklamaly, olar kontrol etmeli, olar bolmasa da elimizden gidýär diýäňda biziň öz gymmatlyklarymy. Ýöne onu nähil netije gelip çykýar. Onda biz Gunwataryň gymmatlyklaryny ýani biziň öz ýurdumyzda goý bermeliler. Biz öz izolasiýamyzda häzirki ýaly izolasiýada bolmamyzdy dowam etdirmeli bilen netije gelip çykýar. Da şey diýjek bolýarmy? Yo, berde eger bu jemgyýete bermeli soragy isleýärmi şu öz millilik näme milli sevasy kultury saklamagy. O bütewligini, medeniýetimiň bütewligini isleýärmi saklamagy. Ýa-da bulardan hemmesini paşdy hemmesini ýatdan çykaryp bize ýanky Gunwataryň demokratik prinsipleri bilen dalnyşym ýaşalmy diýip o jemgyýete bermeli soragy. Ýöne men bir şeýle häzir gaty köp beýmany görýärne özüm bir giden ýanky däp tesurlaryň manysyny göremok. Emma her näme etseňde demokratik prinsipleri türkmeniň jemgyýetine şumun getirmek ol gaty aýylganç pazor bolýar da orçu. Ýygynyň tapmasyna gaty we degradasiýa bolar jemgyýetiň. Sebäbi şol internet gelen soň şu Türkmenistanyň jemgyýetine internet diýen soň bolan zatlary, onuň öň kuzatlary deňeşdirýän boly bu uyot diýilýän galmady da ýa medeniýet gitdi de ýaşaň içinde. Bu açykda gözle görünüp duranda. Indi onu seyrediňinde başga da atlarda şu indi tendens häzirki zaman tendensiýa diýip bir zat bar, trend diýip bir zat bar da. Indi bu dünýä öz kanuny bilen ösüp otursa, daşky dünýä. Birem indi şol ýanky uyot diýilýän zadymy saklajak bolup, medeniýet diýilýän zadymy saklajak bolup, däp desur diýilýän zadymy saklajak bolup, bu dünýäň trendinden ýyda galsak. Ol biziň özümizde gaýta ondan beter ziýan etmezmi? Şu öz däp desurumyzy ýanky uyot diýen zatlarymyzy saklajak bolubam, şeýdi otursak bilen ýyda galmazmy sivilizasiýa meselesinde. Gurban Murat näme pikir edýär? Ha, indi ýa-ni Günnäwdiň aýdan zady bar. Biziň Suwat diýä milli gymmatlyk diýer ýaly zadymyz kän galmady. Gaty utan surýadymyz bar diýär. Oňla alalaşýan. Ýöne biraz çapraz gelýär öz diýen zady. We bizde Suwat demokratiýany getirsegem onda degradasiýa bolar diýär. Suwat biziň ýagdaýymyz degradasiýa derejesine barýar. Suwat sonu için biz demokratiýany getirmek zorma, getirmek. Suwat türkmen milletiniň üstüne bilemek küçde goýulan atýaly, onu yitirmek üçin oýlular oýlanýar. Sonu biz saklamak üçin türkmenligimizi, medeniýetimizi, milliligimizi saklamak üçin demokratiýany ilki etmeli zat demokratiýa getirmek. Demokratiýa getirmek demek ýene ýanky diýişimiz ýaly ol alyp durup her öýde hanini sen mundan beýle
o geliniňe ýasmagyny aýrar, o jinsige çykar diýmekdäler. Demokratiýa diýmek biz siyasi guruluşy ýitgetmän gurulmagy. Şu meselede birazcık men belli bir derejede Gurban Murat bilen arşatmalyam näme üçin? Sebebi ne Sovet Soýuzy dargamadyň öňýanyna ýa köp kişi ýaşlar pikir edýär. Şu Sovet Soýuzy darganyndan soň diýe ýa-ni dargamaka diýe, ýa-ni ortadyň täsiri bar wagtynda, ortadyň medeniýetiniň täsiriniň bar wagtynda, ilm biliminiň täsiriniň bar wagtynda şu bizde bir hili medeniýet zat bolman soň biz özümiziň türkmençiligimizi, gymmatlyklygymyzy dikelden ýaly garaýanlar bar da. Indi biz ana ortalyň täsirinden çykdyk, özümizi öz baştaklygymyzy aldyk diýip. Emma şu taýda illüziýa bar. Näme üçin? Sebebi Gurban Murat adam ýa-da senem bir Sovet döwrüniň adamsy da Gurban Murat belli bir döwürde kimidem. Şol döwürde ýadyňa düşýän bolsa biziň hemme ýa-ni aýdym sasyň gotumdan besýärdi. Biziň ýa-ni halçylyk sunugoty bolsun. Biziň beýleki diýip desturlarymyz hemme tarapdan biziň şu ýöredilýärdi. Ýekada ýol berilmeýärdi şu döwürde kommunistik döwürde. Olam şol ýa-ni dine bolan ananjy bir hili çäklendirýärdiler da. Olam bir başynda barur dowam ettirilýärdi. Ýöne inni Sovet Soýuzy dargady bolýyn. Inni aýdym sagda wasp edilýän zat näme? Biziň şol ata-babalarymyzyň gahrmançylygy ýa şo bir adammy? Şo bir adam. Şo bir diktator. Biziň sunugotymyzyň hem obyekti şo bir diktator boldy. Biziň halkymyzyň gahrmanlar däl. Ýa biziň ýazgy şahirlerimiz däl. Eserler çap edilen ok. Sovet döwründe nähili eserler çap edilýärdi. Ertekler çap edilýärdi. Eposlar çap edilýärdi. Gaýta-gaýtadan neşir edilýärdi. Öwrünilýärdi biziň klassik şahirlerimiz. Ýat beklenilýärdi goşgulary. Şolar barada propaganda edilýärdi. Indi näme garly? Şo bir adamyň kitaby, şo bir adamyň taglimaty. Indi şunam türkmençilik diýip düşündirjek bolýarlar. Biziň türkmençiligimiz ötýär. Türkmençiligimiz öten ok. Biziň türkmen diýýänlerimiz şo ýokarda oturan ýa-ni haramzadalar, şonu weýran eden adamlar. Indi Gurban Muratyň aýdýan zady näme? Indi şo wagtda şu diktaturany aradan aýryp demokratik prinsipler getirsek, ýene adamlaryň birazjyk pikirleriniň erkinligine ýol açdyk, ýene biz dikeldi bilýär şo ýitirilen zady, hatda şo Sovet döwründe bolan zadymyzdan täzeden dikeldip ondan hem hatam ösdürip bilýär. Diýilen pikiri men eşitdim da, şeýlem Gurban Murat. Şoňa şolatlara şu aýdym sadymyza ýol bermek üçin, biziň şu ýazgy şahirlerimize ýol bermek üçin, täze eserler ýazylmagyna, köýne zatlaryň täzeden gaýtadan dikeldilmegine erkinlik gerek, demokratiýa gerek. Şoň üçin ýetmeýär şo ana şo ikrady nädip biz utgoşduryp biljek. Utgoşduryp bolýar diýilen şol garaýşyda çykýar da. Bunun düşüngüle alaşýanmyň, biziň biraz Gurban Murat kimiň garaýşymyz nähile bolsa gawat diýilen ýa Allah. Sen şunguly alaşýanmyň? Alaşma diýal däl. Dogry şol. Men ýene pikir edýän şu rynok ekonomikany girdiň. Şu totalitarny rejimi aýyrsaň totalitarny rejimi aýryp bu taýda iqtisadiýatyň gurrun edem zok. Häzir men şoňa bar ýa. Pikirim şoňa bar ýa. Bazar gatnaşyklar bilen medeniýet o ikisini edip şu pikirim şoňa bar ýa da. Bolýar. Awa näde onu baglaşdyrjak bolýar? Häzir hemme hökümetiň eline de. Herkim arkaýyn, hiç ile ýa-ni rynok ekonomika geçdi, ýa-ni şol islenlik ýa-ni biznesmenler, uly adamlar şo işe alýan adamlaryny arkaýyn deme kellelerini işleýän adamlaryny alýar. Katalizator bolýar şonu östürmäne. Ana şonun prinsipi ýa-ni medeniýeti saklamaga şol kömek edibilerim diýen. Ýöne öýdüňe garşy gelýär. Sen aýdýan daşaryýyň ýa-ni günwataryň gymmatlyklary ýarama täsir eder diýen. Ýöne şo sen diýen bazar gatnaşyklar bar, şo rynok ekonomika diýeniň bazar iqtisadiýeti. Şo bazar gatnaşyklary diýmek şolam ana günwataryň gymmatlyklarynyň bir bölegi de. Ona şolam biziň medeniýetimizde diýip desturumyzda da şonu östürmäge de täsir etjek, oňuň täsir etjek. Edip ana men uğur tapdym ana şondan näme saklap bolýar bu töwlügini imini şolardan talap edip başlamaly. Ona umuman nähile bolsa şo
iki zady alalaşdyryp boljak eken Gunwatar'ın Boljak eken integrasiýa edip Demokratik- bolýar elbetde. demokratik gymmatlyklar diýilýände, bazar gatnaşyklary diýilýände şonu getirseň gaýta biziň ýitiren adymyzy täzeden dikeldip boljak eken. Häzirki diktaturaň alyp barýan siýasaty şol medeni pudokda, siýasy pudokda şonuň alyp barýan siýasaty ýene şo biziň gymmatlyklarymyzy weýran eden siýasat bolup çykýar da. Haýsy tarapyndan Şeýle alsaň, bolýar. haýsy tarapyndan alsaň. Oy biz käbir zatlary ýitirmegimiz mümkin. Biz ýanky ýaly açsak da ol täze buňa ilm bilim hem giýirmeli. Daşyndan geler ilm bilim. Ondan ýanky mass media, köpçüliklerin habar terişçileriniň hem erkinligi, metduat adatlygy bolmaly. Beýdimek näme diýmek? Adamlar bunu ortada gören zatlaryny paýlaşyp, şonuň propaganda etjek bolarlar, ederler, ama oňa da ýol bermeli. Onu gadagan etip bolmaly. Elbetde, elbetde. Onun şu taýda şu meselede şol ýanky konkurensiýa diýilýän zat ba, şol görüşmeli. Biziň öz gymmatlyklarymy bilen bunu wataryň gymmatlyklary görüşmeli. Haýsy üstün çykda şolam üstün çykar. Ony emeli ýol bilen taklap bolmaýar da. Şoň üçin belli bir zatlar ýitirler diýemde men şonu gözüňde tutýan. Şo konkurensiýada şol bäýatleşikde haýsy tarap üstün çykda şolam üstün çykarda belli bir zatlamyz giderem. Ýöne ondan bu dünýäň trendi men şoň üçin aýtjak bolýan. Bu zatda bu häzirki trendde we ýöne ýapyşyp ýatyp emeli ýol bilen taklamaly diýilen zat bolmaz. Şu medeniýetimiz wagtda da diýipde suwawatda da ondan gorkmaly. Esasy zat adamdan pikir erkinligine, söz azatlygyna ýol açmaly. Ana şonda da şu ýüze çykyp ösjek zat össün, ösmeýän şu konkurensiýada ýeňiljek zat ýeňilsinde galsyn. Näme etjek? Bu dünýä Bu diýmen şu konkurensiýa gerek, konkurensiýa öz saýgary, rynyş ekonomika öz bazar öz saýgary ýa, öz gaty gowy saýlaýar. Anyk eder, gön açyşan eder, haýsy galýa, haýsy ýitik gidýär, haýsy gerek däl düýünden, näme gerekkä alyp galmaly. Şoň üçin onu ýyleşlenmeliň hem käbirleri bar da, konserwatiw ýyleşlenmeli bar da, şo hem de saklap galjak bolup oturanlar bar da, biziň dinimizden galmaly, biziň desturymyzdan galmaly diýip da, şolaň düşünmeli zady bar da şu taýda emeli ýol bilen bir zady saklap galjak bolsaň bolanok. Ol şu ýanky konkurensiýa ýol açsaň, oň özi bolup geçmeli. Halkyň özi saýlamaly, halkyň özi düşünüp şonu kabul etmeli ýa-da inkar etmeli. Diýmek köne diýip desturlar biziň ötüşimize päskel berýän bolsa, belki şolaň içinden ýüze gürmeli zatlar bardyr, belki şolaň içinden saplanmaly zadymyz bardyr, ýöňe seretmeli zadymyz bardyr. Hatam. Şeýlerak bolup çykýar. Boşluk aýyrjak zadyňyz barmy? Umumyň wagtymyzda belli bir çağa ýetdi boli. Ýanky innik temamyzda gozgaýar. Bir gowy täze bir pikir ýanky din meselesine gelýär. Bolýar. Täze temany häzir açyp oturmaly. Bolýar. Men goşşuk aýyrjak zadym ýok, şu ýanky ýaly pikirlenme meňe. Gurban Murat umuman gowurun oldy. Men pikir edýän hemmämiz şu integrasiýa edip boljaklygyna gözýetirdik we hawa bu zat edilmeli, hökman edilmeli, demokratiýa hökman gelmeli we galan ol detallary oň üstüne gowy işlenip, gowy öwrenilip, laýyk adamlar gelse, halkyň öz saýlamagy bilen şoýra laýyk adamlar gelse, şolar bilen şolaň gurjak ýoly bilen bazar ykdysadyýaty bilen gurnaljak bolýar. Bolýan şunki garaşatly gepleşigimizi şu ýerden tamamlaýalyň. Bu gedekki gepleşige ýene-de ýatladýan Türkmenistan boýunça bilermen Gurban Murat bilen Türkmenistan boýunça bilermen ýyleşimiz bunu gatnaşdy. O gepleşigem modererlemäge çalışan men jurnalist Allam Murat Rahimow. Onu ünferip dinleýäniniz üçin köp sag bolun.